Salam aleykum. Ferit, özüň barada biraz Waalaikum. aýdyp berseň, patamuşda wara kontent näile Rossiýadaky gezip gören adamlar, işläp gören adamlar, kakoýto bir derejäge ýeten adamlar, şolar bilen interwýu görnüşde podcast. Wopşym formatyna da görýän adamlar, seredýän adamlar özleri soňa waka düşünmekler rahmal häzir bir 5-6 video planyna bar. Men Mevlam. Özüm Daşoğuzdan. Mhm. Üniversitede Türkiýede okudum. Soň Orsiýede gelip Orsiýetde bir hukuk okudum. Lomonosov adnaky MGU'da Hı. magistratura okudum. Biznes analitika we finansy Döwlet Dolandyrýş fakultetinde. Soňky 15 ýyldan bäri önümçilik we sowdaň içinde. Öz esasy urum senat inženerligi bolan soň önümçiligi gowy berýän. Tejribeli gowy bolan soň bereketli gowy bolan soň sowdany gowy berýän. Şoň üçin şu iki işiň içinde. Soňky 15 ýyldan bäri. Fulwaýerle denem mada garas. Ay hawa. Anna Türkmenistan'dan gönü birinci şon ýurdun Türkiýe bolýardy ha. Olam okuwçy bilen uçdun. Hawa entek ona ýa 16 ýaşymdadım men okuw Türkiýe gaýdymna. Birinji. 16 ýaşyňda näde gaýdy bilýän o taýda. Ay şo wagt gaýdylýar-da. Eger sorag gowulyňa ýaramas arkaýyp geçme jogap berjek galip bilýän. Şu moment soraglar öňünden hiç ile dosta neme dilenler, okudulan derler. Eşitdim käbir interwýu alýanlar, zat edýänler öňünden sorag gosta oklap, tipa saglasa edip, ene şu soragyň aýyr bu soragyňa jogap berjek. Ama globak. Onu öýde soram da kad edip bilýär adam, edilýär. Hawa şey eşitdim alýa bar eken şonýalyk nemelerim. Şoň üçin karaçy meda çesne ente soraglar zatlar görenek. O 16 ýaşymda olaramdan soň 17 ýaş, ýa 17 ýaşyň içinde de uzavernes bilen uçup bolýardy. Egzamene dik gitdik. Türkiýe bardym, Istanbulda galdym bir ýyl. Ol ýerde ýükçülük etdim. Näçinji ýyllar? Sözüň öýlen ama. Oja 2008-de görek bolýardy. 2008-nji ýylda oja Turkiýede bir ýyl işläp gördüň da. Hawa, ýükçülük etdim. Ondan soň şu ýükçülük eden firmamna hemişe bugalter oturan akda ýerine, ýani Perviçkada oturan. Kabul edilýän irsaliýa ýani nakladna ýatylýan. Şo zatlar üçin soňdan özüm kompýuter bilen soň öwrenip zat edip özüm ýazyp başladym. Soň bugalteriýasyny ýöredýärdim. Soň tutuşlugyna firmanyň eýeleri gelen okda firma diýen kiçirak bir onu näşadam optum toçka. Rossiýa näde geldiň? Kim kömek etdi? Näme sebäp boldy? Sözüm öýlen o edil Orsiýede gelýän çakýan historia bar o ýerde. Uniwersitetiniň mejnarod nadýelynyň bir zaýawka bilen haýyşnama we häkimlikde Orsiýetden baran bir delegasiýa gitlik etdim rus diline. Şo wagt men rusça bilýän ekenligimi düşündim, meni öňgülem okdum, kanly gördüm. Soň bir tekstil firmasyna opto menajer bolup işe geçdim SNG regionuna. O ýerden tekstilden haly firmasyna geçdim. Ýene şo ýerde esasan gazançlar başlady. O jaga ýa-da Puluň näme döndürýän wagtyň? Soň mezilligim başlanmakdy diýeli. Soň ýadadyk elbetde okuwum 7-nji semestrini oturup okuw taşladym. 4-nji kursyň soňky semestri. Hiç kim maslahat beremokdur ýöne. Men öz historiýamy aýdýan, sebäbi o wagt bir özümiň pulumady. Ve şo wagtym Jobs, Zuckerberg ýene bir zatlaryň Bezosyň ýa-da hemmesi okuw taşlapdyr, Microsoft. Şo moda döwri, okuw taşlasaň milliarder bolýan düşünjesiniň moda döwri. Türkmenistana geldik, guruluşyk etdik, pul ýitirdik. Senli adamlarda bir kynçylykdan gaçma diýen zady bar da. Abyşny prokrastinasiýa näme bir etjek işini soňa goýmak. Açan edýäsiz şo zady. Açan şo zat bilen ýüzleşýärsiz gelmedik bolan ýagdaýyna, şondan gaçmak üçin. İşi soňa goýýar. Guruluşykda pul ýitirdim we men şol kynçylykdan birje ýolum men şu ýerden daşlaşma aldym we Türkiýe gidesim gelen okdy. Ýa türkdenimi ýadapdym. Soň Orsiýede geldim. Bir kömek etdi. Hiç kömek eden 3 günüň içinde aýtdym gaýdamna da. O turistik viza alyp bolýardy. Agentsa dokument tapşyragyna 3 günden soň oja wizany berýärler. 1 aýlyk. Şoň bilen gaýtdym. Bärik geldiň MGU. Ýok. Bäre gelemne men hiç tadım ýokdy. Men hemme tadım bitirdim. Noldan geldim. Türkmenistan'da gon guradyň, emme o demlän zatlaryny bitirdim. Soňky bäre geldim. Moskwa geldim. Ay şondan başlady. Şondan bärim öz işim bilen meşgullanyp ýörnýsem ondan. Gelen wagtym öňler men halda tekstilde işlän döwrümden galan partnerler bardy elbetde. Ýöne men öňkü döwrüme seredende men olar bilen jaňlaşmagy özüme kabul etdirip bilmedim. Iň asas ýoly guruluşykda elimden işlat gelen elbetde zatirka diýdim. Diýwaryň ýüzüni kraskalamak üçin iň soňky etap eden ýalňyşmasam. Nazdak bilen geçen ondan soň Gruntowka, Pakraskada.
Şol zatirka diýdim, täze başga zat gelen awelinen mikserda zat garýan, onan bolaşdyrýan, ýa suwuk bolýar, ýa goýu bolýar. Iň gowsy sen zatirka etip, maňa zatirka etdirdiler. Aha. 1,5 ay zatirka etdim. Soň diplom iş ýazyp başladym, referat ýazyp başladym. Mysal üçin aýdaýyn Rudaýanyna ingliz dili lingwistika ugruna okuyan bir gyz üçin diplom iş ýazdym. Kanadadaky fransuz bilingual çağalaryň ingliz dilini öwrenmeginde çekken kynçylyklary diýen temada bu ýerde lingwistika, ingliz diliniň lingwistikasy o ýerde Kanadadaky fransuz çağalaryň ingliz dilini öwrenmekdäki kynçylyklary hakynda da. Öýde başga dil, köçede başga dil. Bara Sözüň ölen türkmen gydymy? Давай это опустим. Diňe türkmen elmen, kendi tapawdy ýok meň üçin. Ya indi az zapabyny aýşa sende galdyr da görýärmi? Yo, men temany gowurdum özüm, meň üçin şu tema ýatda galan temalardan biri boldy. Ekonomikadan ýazýardym. Esasan şu sözli temalar ýazýardym. Şeýle ýazyp oturýarsyň, bir zat dakazat etmeli, suwd etmeli. Pikirini ýazýan. Fakt gerek däl. Çeşme görkezýän şo çeşmenem ýoýýan sana diplomy işden lingwistika, ekonomikada aýratyn bir atış etsek bir gumanyň ýokmy hadýan. Galy berse de özüň şeýle oýlanyş görseň diplomy işine zakaz eden adama kän bir atış gyzykly däl-de, onuň üçin galyçky gerek. Biznesa nädip giripdiň? Sowda nädip başladyň şonu biljek bolýarmy? 2017 töwerek şo wagt güýçli bir moda boldy. Ortaýetde gedenler bilýändir. Portmane satylýardy. Gapdalyna sagada bilen. 1700 rubl ya rügzak satılýardy. Adnostraniçnik saytlardan landing page, ýeke sahypadan ibarat saytlaryň boom bolan döwri. 1700 rubldan satylýar, zakupka 600 rubl, sayt ýasaýan. Başta satışa öwrendim, onam özüm elbetde. Şol öz ugurma näme edip bolar diýen, näme biznes başlap bolar diýene dropship'a dogry geldim. Şo dropship'da da näle? Taňa taýyn saytlar berýär, özüň reklama gaýnaýdy etmeli. Zakaz gelen wagty pulu sana gelýär. Postavşik öz tawar ekip berýär, balans berip goýýan, mysal üçin 10-20 tawar üçin pul geçirip goýýan, zakaz gelen wagty postavşik öz göni kliente uradýar. Şonu alagat başladym. Marketinge gyzyklanma döredi, sayt stроения, IT uguruna gyzyklanma döredi. Şeýdip sowda başda marketing biraz şonu alak bir uğurlar bilen özüm işläp ýördüm. Soňondan mümkinçilik kämal gaty ýok da, ýa-ni başladym entek günüň çaramaly. Ýozam ýaman garaňky görünýändir. Ondan hem garaňkyrak döwürlemez boldy. Moskwada kim bar, näme etip ýörler bir gyzyklanyp gördüm. Döwlet House diýip bir türkmen oglalaryň açan bir magazin bar eken, haly magazin. Oturamak, türkmenlere iş ýazýan. Awa, derek türkmenleriň magazin. Şo ýeri bardym, gapydan almadylar. Menem mini rolik ýasadym bir mintlik. Oturup content plan ýazdym, marketing plan ýazdym. Etmeýän işlerini, minuslaryny, pluslaryny görkezip şunu edýän, şunu emetseniz şunu ýazap boljak. Men näme etjegimi bilem okýan, maňa iş berin. Men lubom suçyka ipine ortada bir zatlar edibiler, men pikir bilen. Kreativ bamendip bardan. Ýüzlendim, elbetde almadylar. Soň ýyzalap oturdum, Tema Limited berdi. Magazin bar eken, oňa ýa-ni çykyp başlandy öwürleri, ýalňyşmasam bilem anyk. Magazine bardym, özi ýok eken. Türkçe diýdiler, ýene bardym, ýene bir kepdeden Türkmenistana diýdiler. İlk sonra nastal moment, когда men şo bar wagtynda tutdum. Maňa iş gerek. Olam Instagramdan sowda edilen döwri. Bolýar, menajer bol, Instagramdan jogap bermeli. Bir gün işledim, 2 gün işledim, nervim sudan akýar men. Postoýanly peripiska oňramakda. Kompýuterden ýene bir zatdan. Ondan ideýini, pikirler bilen gelip başladym. Ondan bir ýerde diýdim men, özüm patýerzat eder. Men bu zat etmäýin. Men täze направление başladyň, optowy направление. Men o optowy işläp gördüm. Satışy bilýän, marketingi bilýän, sayt ýasap bilýän, reklama bölümini düzüp bilýän. Bara şeýdip bir ýarym ay töwerek işledik. Ol bir ýarym. O, soňdan ol optowy opt ýok da berdi. Şeýle личное обращение wady, ýöne отдел подразделения şekline ýokdy. Отдельно заниматься diýen adam ýokdy. Yani o gerekdiyse bir ýüzlenen ýagdaýyna berdiň berip şeýle çözülýärdi mesele. Soň ony отдел развития diýip atlandyrdyk. Отдел развития bolandan soň men ideýalarym has
teklip etmäge mümkinçiligim boldy. Misal üçin skladskoy хранения meselesi wady, skladskoy хранения Moskvady внедрять etdik. Bileme kuchnyasına aýdanım kak ýesde. Men öz pikirim elbetde skladda biraz düşünüşmezlik tawaryň ýa-ni ýiten ýagdaýlary ýene bir zat bolar. Şol zatdan öňüne geçmek üçin elbetde esenlik biznesinde de boljak zatlar olar. Ondan gaty görüp oturmaly däl. Şolaň öňüne geçmek üçin sistema учёта identiýasyýalyk Moskva tipi programmany внедрять etdik. Ştrih kodlary ýola goýduk. Kassa внедрять edildi. Türkmenistana dolanmaly boldum bilen üçin. Şondan soň ýygyma gelemde уже men maňa başga bir iş teklip geldi we men öz uğruma dowam etdim. Ol işem bir magazynyň Orsetdäki представительствоsyny ýöretmek hakynda magazyn açyp bermeli, guruluşyny seretmeli, tutuş sowda seretmeli. Türkmen oglanyňky. Millet hökmüne diýen bolsaň ýok. Gражданствоsyň. Gражданство. Ondan magazynyň представитель bol, berde magazyn продвигать, brend продвигать et başladyň, dogrymy? Bu magazyny berde ýöredi bilmedim. Prava. Özüň abisňa edip bilýän, näme üçin ýöredi bilmedim. Seret. Ul adam, потому что bir brendi getirip SNG ryngyna çykaryp bilýän adam, uje ullukan adam men gözümde. Şol ul ryngy inanyp, näsen Bitsofi hemme da sen elinde, men hemme da investiriw edýän, tawaram alýan, zadam edýän. Sen şo prodaja bolar ýalyk etsen bolýar. Sen özüňe näde abisňa edip bilýän, şo sen şo zady başarmadyň. Ullukan bir atwestlenmesti. Men bir prinsipim var. Men boldugynyň günäni özümden gözlejek bolýan. Men eger şu günäni özüme tapyp bilsem, düzedi bilsem, diýmek şol men toşka rostum bolýar. Boldugynyň özüme goýjak bolýan günäni. Ýa-ni ýöne şol brendde ýöredi bilmedik diýen nämäni men özüm näme bile abisni edýän, düşündirýän. Olam döwre görärek dowam etmeli biznesi. Mümkinçiligiňe miýatdan çykarmaly däl. Olalar görseňiz gaty görüşmäň, men öz pikirim ýene başlan atyk Instagram ýöretmeli, Instagramdan satış edeli diýilen teklip bilen gelemne. Sen Adidas'ın Instagramdan satış edenini gördüňmi diýdiler. Adidas bilen deňeşdirmek hakynda gördüň ýok. Bolýan Adidas'ın litsosy mysal üçin kim, Messi, Ronaldo mı kim bolsa. Dawa ýony şon tutely. Ondan mysal üçin ýene bir internet magazyn nemetmek üçin, düzmek üçin gaty uzak möhlet wagt ýitirdik. Şeýle Nakalyanka edip boljakdy. WordPress'te netijede men özüm etdim WordPress'te şonu bir şablon satyn alyp platform. Men özümne günäm goýan ýerim jogapkärçilik alyp özüm soraman uçuzlar etmeli ýerlerim bolupdyr diýip pikir edýän häzir. Mysal üçin men birine şolar ýalak bolup onadan gorsadım. Käbir meseleleri özleriniň okeýlap, onadan adam özleriniň reşad edip ýöremegini isterdim. Ýöne men her bir detaly uçuzlar etdirjek bolup bir hepde 10 gün garaşan wagtlarym bolýardy. Netijede de en gowy temany ýapalla boldy da. Şoňa geldik. Men özüm günäsiz diýmek, men öz günä özüme goýan ýerim, oda jogap haskan jogapkärçilik alan bolsadım. Käbir meseleleri özüm çözüp, şunu şeýtmesek bolmaýar diýip has çürtke hereket eden bolsadım, başgarak bolardy belki. Şu wagt näme edýär? Näme? Danlyma men. Näme bilen zanimasiýa edýär? Şu wagt marketplace'larda tawar satýar. Şweýkamy açdyk. Önümlerimizi özümüz tiker ýalyk. Başary ýurtdan garaşmak wagt alýar, 40 gün 50 gün wagt alýar. Ýöne köý Türkden zakad edende de hepde tikimine bir hepde de logistika wagt alýar. Tawar autostok bolsa tawar guçaran ýagdaýynda uje reyting gaýdyp başlaýar tawaryň 2-nji sahypa, 5-nji sahypa geçenden soň sowdan bitdi biläde. Sen her bir tawary topa çykarmak üçin kän güýç sarp edýän. Bir jogünem tawaryň ýok bolsa, bir mimik ýok bolsa. Daha tawar nolu da düşmesin. 10 ýaşdan galsa uje sen tawaryň uçdy hasaba daý motor. Däden galdyrmak üçin ýene şonça energiýa sarp etmeli. Ondan köprak edýän men pikirimçe. Däden galdyrmak üçin. Hawa käwat haskyp güýç sarp etmeli bolýan, sen uje bir pozisiýadan ýa gaýtdyň. Oň bir sebäbi bolmaly diýen düşünje bar. Tawar çalty galyp bilýär, gaýdan tawar galdyrmak has kyn bolýar. Şolardan ýa-da gelen netijem Şweýkany öz Şweýkany tiken çähimiz açmaly. Netibeden 20 sanalyk iş yer emele getirip oturýarys. Gönümel işgär. Kapitaldan Kosyonda da ýene bir 3 adamlyk iş bolýar. Ýa-da iş yerler sazal edýär. Bir logistika направление başlatdyk şu wagt şu Orsetdyň içinde marketplace bilen işleşen firmalar tawarlaryny Moskwadan 80 km, 100 km uzaklykdaky skladlara ertip tawsyrmaly.
Onun için hem her kimde de bir ulu maşin yok. Biyomdan satış edýän, skladdan satış edýänler üçin bir tane portal emele getirip, şo portalda da registrasiýa edýärler, özüň ýüklerini zaýyp edýärler. Biz hem şo ýükleri ýygnap skladlara tawsarýar. Şonu ýaly logistika gurulmaşdyk. Men şo marketplace'ň töwereginde. Öz Şweýkamyzda da ýene de şo marketplace'da eşik bilen zanimasiýa edýän adamlar üçin bize surat noklaýarlar. Şeýle surat üçin şunu tükmeli. Näse adyna 200 tane kagaz ýaz. Özüme upakovka edýär, ştrih kod ýelmeýär, paketleýär. Opşum ertegen adgruz berip taşlak gaýdýar. FBS-den gündelik kagaz bilen işlejek diýselerim günne ertip tawsarýar. Fulfillment bilen, fulfillment da maul. Awa. Aýda sire näçe gadan ýa? Ýesini sekret. Men ýa gaty gowy jogabym bar şoňa. Aha. Biznes ýöredilenne, telekeçilik edilenne, şol telekeçiligiň, şol entity, şol guraman, magazin bolsun, giden bir firma bolsun, şoň zadyna bölek göz bilen seretmeli. Iň uly ýalňyş şo biziň o ýerlerinde magazinler bar. Hemişe şo magazina biyomyny men sagalyk döwrümden goňşy magazin açýan bolsa, ýa-da barsam ýene şol 6 kvadratyň içinde oturandyr. Şol bir öňkü prelavkasy. Täbi kassan puly men pulum dipler edýär. Men näme diýen, men özüme aýlyk ýazýan. Netijede men özüme ýazan aýlygym sredni orşetdäki bir sredni statistiçny upravleniyet alýan aýlygy 200 000 rubl aýlyk alýan. Men özüme 200 000 rubl aýlyk ýazýan, aýda 200 000 rubl alýan. Galan zady işler edemok. Yanvar, fevral aýy bolýar. Sowda pes aýlary. Şonda da 200 000 ýazyp bilýärmi özüňe? Edilem şol meselenem çödýär. Özüň aýlyky bellemek. Sen balay alan okýany, sen kassada bir oborotuňa pul bar we sen eliňdäki boş puluň hemmesini ulanaňa oborotu. Sen kassadan alýan, işlesin işlemesin, sen özüňe başga bir ýarlaga seretmeli. Awa, sen как будто bu işgär ýa. Awa, men özüme işgärýalyk edýän we özüme özüm kontrol edebilýän, islenimçe özüme söwüni bilýän. Men häzir bir başlyk tutsam işmi? Men şoňa agdyma gelen diýilmer ýöne men özüm bilen düşünşip ýeşeli işler bilýän gerek bolsa 24 sagadan boldugyňdan şu ýerde ýatyp bilýän, ýatmaga da ýerim emma. Men aýda 200 000 rubl gazanýan. Iň uly top pik firma ökünne. Çisto pribıl interest. Bir aýda. Bir aýlyk iň uly prodajymyz 31 milyon rubl w prodajach. Ýebitde hasaplany 6 milyon töwerek bir zat bolupdy. Bir sapar, iki sapar. Näde boldy bilemok. Gaýtalap bilýänmi bilemok. Arzu edýänmi o, gizi düşme girýärmi o. Bir aýdaky çisto pribylyň 6 milyondan geçdi. Bir iki sapar şonu ýalyk bir waka boldy. Ýöne ol wagt men özüm alyp özüm edemokdum. Bir gowy tawar emele geldi. Sowda boldy. Pastavşygymyz skladna näçe gerek diýsen tawar bar. Alýan uğradyan indi kepde pulu gelýär, pastavşyk bilen hasaplaşýan. Şol biyom bilen işledik. Ene häzir ol pastavşygym hem ýok, olar ýaly tawarym çykaryp bilemok. Çykarjak tawarymna da şolar ýaly arkaňda bir daýaw bir pastavşyk bolmasa işlemek kyn bolýar. Sadawada barsa. Awa sen häzir 30 milyon barsaňa şunu täze tikdim. Müňüşdük we ertede gaýetsem 10 günden tam. Ýene 5 000 getirýän problema däl. 2 günden marýan bolyn aý beýlek walberçi. Awa şunçuçlar adaşdym ben häzir. Seh açdym. Häzir etjek zadym müňläp tikip basyp goýaryn. Özüme pastavşyk bolmakdan başga çare ýok. Ýa nesip bir zat ederiz. Awa ugna bolsun. Ugna bolsun. Şu wagt öz hastaýanyňy näçe milyon rubl öýdýän, daway rubl öýdýär, потому что 100 rublyň $1 şu wagtlay. Özüň hasaplaýarsyňyz. Rubly näçe öz hastaýanyň, näçe diýip hasaplaýar. Plus к этому nähil kompaniýalar elinde bar. Например, kompaniýalar diýip bolup biler, kiçik kompaniýalar bolup biler. Äpäje tam şo diýişiňe Instagram magazin, ýa bolmasa Wildbergs'ň tam asnavnoy bölegi, ýa bolmasa entek başlanmadyk proyektler bolup biler ýöne prosesi tam analitika we referendende pribil getirecek kompaniýa bolup biler. W общем целом şu wagt sastaýanyň nähil kompaniýalar degişliýeriň bar, möglama manfatyň degişliýeri bar. Men edil öz sastaýanyň şu wagt atsaň etmek islämok. Ederlik derejede kabul edemok diýäbi.
Eger bir şol ugurda bir zat etmeli bolsa entek birinji basgançykda da göreme gözüm. Ýa-ni başladym hasap edýän we etmeli gatykän işlerim bar. Primern 50 milyondan kälmi abi? Şota görek badyr. Jemina hesaplanyny. Fotoğraf. Tawarlar, ulaglar ýa-da mysal üçin şu duruşuna şu zady bir satylan ýagdaýyna emele geljek pul ýokmy näser etseň hawa. Ýani bular likvid däl, bular nagyt pul, bir duran bir pul däl. Iň bärkisi bir biznes satmak üçin hem azynan 6 aý due diligence, hasabat, anyklaşma, audit gidýär. Analitika, bilýär, haçan okupaýmys boljak. Jemile awalana häzir şu wagt Türkmenistanda bir sany firmam bar, kiçirek guruluşyk işini edýän. Ortaýatda 4 firmam bar. Goşmaça investor, passivny investor, passivny dolyada bir tanyk firmada 20% dolyam bar, print pечатny firmada. Şu megafon, связной ýene bir zatlaryň hemmesiniň içinden telefon çehollaryň başyndan näme edilýän 1460 manat bilen kontrakty bar. CMYK.ru ýalakdary. Tipa tawa, diňe telefon çeholu bolma. Aha. Gözle Türkmen poiskowigiňe belli bir dolyamyz bar diýip gidýär, ýöne tak ofitsialny kagaza dökülenok. Usna da gawaryň. Türkmen poiskowigiňe. Ondan sonra näme bärde her направлениýany bölek bir firma ýükleýän, mysal üçin logistikany bölek firma, şweýkany bölek firma, Wildberries bölek firma, Ozon bölek firma, hemmesini mümkin boldygyňça şonu ýalyk böljek bolan. Birem başlap oturan bir täze proýektimiz bar. Şu wagt häzir ortaýatda şu marketplace'ň boomu bar. Hemme marketplace gidýär. Ortada bir söz bar, edil dolu ýazma çanak. Gavno satma, lapata sat diýen ýalyk bir söz bar. Aha. Näme üçin towar sataly? Eger biz şol towar satýan aptawikler bilen marketplace'da uja satyp oturan sellerleri birleşdiribiljek aptowy platformany emele getirsek. Şu wagtky ýagdaýda näme? Marketplace'lar bar, belem? Sellerler bar. Marketplace'a towar berýän. Bularam bir ýerden towar alýar. Belem? Aptawiklerden owa. Bir tane aptawik bar, Allah kuly. Tan pasta seller bar. Meret Muhammed. Aha. Bäş sana marketplace bar. Aptavikler häzir bular seller aptavikden alyp platform marketplace ýükleýär. Ýöne şular aralykda kän towar bulagy etmeli, sklad tutmaly, maşina etmeli, bir topar adam tutmaly, bir topar risk köpeldi, biznesiň riskini köpeldi. Haşta ýesle biz bütün şu sellerlere bir tane platforma teklif edip bersek. Biz o hemme pastavşikler bir ýere ýygnajak, bellämi? Hemme pastavşikler bir tane oboloçka ýygnajak, bir platformaň içine. Tawarlaryny müňläp aljak, getirjek, goýjak. Senem mysal üçin seýler ökmünesen ýa-da ýanky Allah goly meretnäme teşrifdillah hemmesi bölekliň bizim platformamyz bilen işlese. Bir ýatam tawara pul beren ok. Wildberries'den taqady geldimi? Bizim platformaga geçýär. Özümiz upakovka edip sen üçin gerekli platforma ertip tawsyrýar skladyna. Olan bir оптовый marketplace с глубокой интеграцией с поставщиками и с селлерами и с маркетплейсами. Конечно, с fulfillment'ым. Bir tane investorlar bilen görüşüp oturýarys. Ideýadan geçip MVP ýakynlaşyp barýar. Nesip orada ýakyn wagtda zapusk ederiz diýip oýlaýan. Edil srok hakynda entek bir anyk görüň ýok, gatyly wlażenie gerek. O gatyly proýekt. Mysal üçin aýdana 100 000 kvadrat ýalyrak meýdan gerek başlamak üçin. O 100 000 kvadrat diýeniň hem kvadratyny skladskoy помещение 400'den alanda уже eslin ýary aýlyk arenda tölegim bar. Sklad alanyny onuň içi boş şoňa stilajdan doldurmaly. Onuň için forkliftler, götürjüler, garawullar, ahranalar, освещение, вентиляция, пожарный, компьютерное оборудование, işgärler üçin условиялар, ofisler, ofis оборудованиялар, serverler kän çykdazy boljak. Şoň üçin eger şonu edebilsem şu wagt aýdybiljek состоянием. Men уже investisiýa alanmagdym. Prosentny satnaşeýne bilen şu proýektiň bahasy çykýar we уже men anyk sifra aýdybiljek. Şu wagt men hiç kile baha aýdybiljek. Palibam kelläňde badyr. Plança gazansama ondan arkaýynlaşsam bolýar diýeniň. Kelläňde. Patok suwman baga şonu aýtsak.
Okum taşlandı uğurlum Yunus maksimalizm bilen milyar takınlardı diýen elbetde. Ýöne işläp başlanyň Dollarda. awa. Mhm. Ýöne şu wagtky men kellemläki pikir. Kimler üçin hala mamüler prosent ýene bir zat. Ýöne men şu wagtga kellemläki pikir. Men 5 milyon dollar pul gazanmaly. Ýyllyk 3% dollaryň stavkasy bet bolýar. 3% bilen şol banka goýmaly. Ýyllyk 3% bilen. Hatta boy 10 berýär. Dollarda 3% 4% bolýar. Ha, tamam. Awa. Men şol 3% bilen nime goýmaly? Men aýda bir 10-15 milyon dollar sowalga Prosta, pulum tamam. çykjak derejede ýaşamaly. Men şu wagtky bar pikirim 5 milyon 5 dollar milyon, gazanmak 5 we milyon pensiýa çykmak. Ýöne haçan bolar elbetde bilemok. Ýöne Ýa, bolarlar nesip bolsa. sen 45 ýaşa çeldi ýöne basmady. Näçe galdy? 45 45 sen. Ýok, 45 sen näçe galdy? Ýene 11 ýyl. On berýär. Şu wagt nä? 50 000 bolsa. 50'ňe sen 100 edip bilsen, ondan sonra ýyzan satmak. Milyon edip bilsen ýyzan satmak. Men seňle işleşemden soň öz mamatlar boldy. Men azona girdim. Aýrylşdyk, etdik, iş goýduk, etdik. Men azona girdim, etdik. Ondan şu azona satýan, aýdýan. Men oglanlar bardyr, gyzlar bardyr. Biraz summa çöpläp indi bir ýere wlajiýat etmeli, bir biznes bilen zanimasiýa etmeli. Mine mewlamam bir biznes bilen zanimasiýa şu derejä ýetipdir zat diýip pikir edýän adamlar boljak da bilýärmi? Ana şolara girmäne maslahat berýän marketplace iminme. Naprimер, условно говоря, elinde 200 000 rubl bar. 200 000 rubl bilen girmäne maslahat berýän adamlara. Bir şert bilen eger aljakdaty proýektne çemeleşseler, awa 200 000 rublyk tawar, mysal üçin 200 000 rubl bolsa 100 000 rublyk tawar tapýan, 100 000 rublyny reklama goýýan. Şonu wlajiýat edýän proýektne şoda satdym, aldym puly, ýene şondan tawar bolmagy mümkin. Ýöne mysal üçin eşige girmege maslahat beremok. Eger 2,5-3 milyon rubl bolmasa eşige maslahat beremok diýinden. 100 000 rubl bilen işler edip bolmaýar. Ýöne tawarka bolup biler. Olýa naushnik satyp bolar. Okupaýmasy dolu tawarlar. Okupaýmasy doly kiçijik bir esasanyň bez ýyluşkalar gowy satylýar. Mysal üçin Azonda Wildberries'de. Aldyň ulanyň bir kezek lipuçka ýene bar zat, näme zat spinner. Şol ýaly bir trendi tutup bolsa, şol summa girip satyp puluny alyp çykyp, ýöne wagtynda çykyp bilmeli. Olan poker ýalak bir zat. Gaty kan tanşyma pandemiýa döwründe müňläp milyonlap maska satyn alyp soňra satyp ölmäni ýören. Men popit hak deşdim. Popit şonu ýalak gaty kan eline galan adamlar. Trend bar. Eşiğe 20 üçün 2-3 milyon diýdiň da. Awa. Tawarkada 200-300 000 rubl bilen alkaýyn başlap bolýar. Ondan sere 200-300 000 bilen naprimер alaly maradyň elinde 200 000 bar, ýanky diýişiňe 100 000 rubla tawar aly, 100 000 rublyna reklama goýberdi. Case görnüşinde işedi, naprimер 100 000 rubla 100 rublyň bir tawar 100 rublyň alan bolsa näçe müň ştuk bolýar adam? Awa. Müň ştuk aly adgruzkatdy faba işlemän maslahat berýär da. Elifa bayas. Beziluşka. Faba aly 100 müň ştugyny ýanky adgruzkatdy 100 000 rublyny. 100 000 rublyna reklama çykardy, reskat bir aýyň içinde satdy. Düşünmegem gerekdir o taýda. Ýogsa adam gelip bir gün alyp asmanyň düşen ýalak bolup köçede gören bir tawaryny alyp äkidip ýerlejek bolsaň elbetde bolmaýar. Öňündäki momentler bar, analitikasy bar, bazara öwrenmeli, tawar gözlemeli. Şoňa bir marketing we näme zat edip bolar, näde ulutşy edip bolar we näde şoň okupaýmasyny köpeltip bolar diýen soraglar bolmaly. Bar PBZ-den alma tawar almaga baran adam eline alan wagty şo zat eger ýöne bir salafan paketde gelen bolsa men aljak däldi şonu. Men zat garçy bawa. Ýöne şol bir ýöne bir mata açky çekoljuk bolýaram. Edo şonu ýalaklarda saldan bolsa şoň bahasy mysal üçin 7 rubl. Sen şoňa salýan 7 rubl goşýan üstüne tabaryň satyş bahasyna da 7 rubl goşýan işlet ýitiren olur. 10 rubl goşýan komissiýan bilen 7 rubl bolýar. Şoň rasходny ýapýan, ýöne bu okupaýmasyň sen uşa 50% köpelýär. Nemede upakovkada köp zat çözýär. Elbetde upakovka diýende fizik upakovka da, w общем tawaryň upakovkasy, tam dizaýny upakovka, hemme tarapdan seredenler da. Ýöne w общем şolar ýaly köçeden gelip elbetde girip bolmaz.
Türkmen oglundan gyýylan hukman okamaly kitaplar seň pikiriňçe. Bu klassikalar понятно da. Türkmen klassikany meýşe. Yok. Ben klassikasyny okudum ben. Mektep programmaňda bardyr. Mektep programmasından daşgary okumadım bu kanyň. Şunu ýaly bir zat bar. Roman okuyan adamla empatiya, saçustuya duygusyny kämilleşdirýär, gowlaşdyrýar. Bu garyp ýaşlygyň aşkala saklyna bolup biler. Elif Şafak'ın ýene bir zadyň Turgetski türkçe düşünýärler bolsa, mysal üçin durmuşdan alınan herkilik romanlar bolup biler. Ady ýadyma düşen okuýan men bir Türkiýede ýaşaýan bir ermeni bir gyýygyň Koroçe. Neme gyýdyň? Kurtuzanka. O kurtuzankaň hakyna bir roman okapdym. Mysal üçin. Şoň gözünden. Şunu ýyjak bolýan. Sen uje şo gyýyz hökmünde oýlanşy bolýan. Sen şo kitaby okap oturkan hatýaby şoň gaýga edýän zatlaryny senem gaýga edýän. Duýan duýgular. Sen şunu okan wagtyň kelläňe ýazylyp dur we sen hem gaýgyny ýalyp bolýar şol. Sana dert gerekmedi, o sen derdin näl? Ýöne sen şoňa düşünip ölýän. Ede şolar ýarak, sen özüň her kil durmuşlary ýaşap görän ýalyp bolýan, mundan gyzykly näme zat bolup biler. Killer hakynda ýa-ýa bir çağaçyk dedoma üçin bir çağaçyk mysal üçin her kil temalarda bolup biler. Esasat men pikirimçe deregine şu häzirki zamanada kapitalizmiň tesi gatyp çykyp duran döwründe adamlara empatiya, saçustuya ýeten okmak. Bir-biriniň gözüne, bir-biriniň ýagdaýyna düşünjek bolan. Şoň üçin egoizm öňe sürýär. Her kim öz gözü bilen seredýär. Täsir edýän bilen ok, seretçe bolmaly. Ýöne her kim bir şol başga ýagdaýyny özüne bir şoňa apuştir edebilse ýa-da göterebilse, şoň adamyň ýagdaýyna şoň gözü bilen oýlanyp görebilse, dünýä has ýymşak, has ýaşamak üçin owadan ýer bolardy mukadem. Uşam azyrak bolardy. Даже между двум человеком. Elbetde. Her bir tarapy bar. Adam ejitleşdirip bilýär. Duýguly bolup gidýär. Artykmaç duýguly bolup, artykmaç bargysly bolmagy mümkin adam. Ýöne в любом случае dünýä ýaşamak üçin has aňsat bolardy mukadem. Ýaşamagy fatlaşdyrmak üçin kitap okam köprek. Häzir aşagtar ýazýarlar, Hudaýa. Aýbay, nemesene kitap okam bir durmuşyňy fatlaşdyryp bolýar. 100% şakamynta garaşýar. Kimin kellemine gelen bolsa. Seredinde bывает моменты у человека. Türkmenistandan gaýtdy, например, dawaýyny aýdala Rossiýa gaýtdy okamak üçin. 90% kontrakt okuýarlar. Kontrakt okuýanlaram palibam tölemeli etmeli. O kapitanyň palibam tam gymyly hereket bolýar. Okuwla ziýan ýetirmän edýän adamlaram bar, okuwla ziýan ýetirýänlerim bar. Garab her adam öz wybary, öz durmuşy oňa goşulamak bolýan. Ýöne seret şu taýda wopros döreýär. Diplom важныmy ili işläp görän gowmy? İşin gözüni bilmek elbetde gowy. Ýöne diplomamy utjyrzat etmek üçin gerek. Nire barsaňam, ýene bir bolmanym orta mekdep oturmadyk bolsaň, mysal üçin kassier edip alanyk işede. Bir ýerde sorap çykyp atestat gerekmi diýip. Ya okabilseň o ýetikmi diýen. Durmuşyň talaby, häzirki zamanyň talaby atestat däl. Selam aslında. Okap bilmeli, düşünüp bilmeli, öz pikirini wyrażat edip izlagaýt edebilmeli. Mektep programmasynyň esas maksaty şol. Adamy bazı durmuş prinsiplarynyň sebäplerini öwretmek. Näme üçin howa gazyýar? Näme üçin gün batýar? Näme üçin gün dogýar? Näme üçin buğrya mele gelýär? Ýyldyrym näme üçin çykýar? Radiator näme üçin aşakdan oýlar, kondisioner ýokardan oýlar? Termodinamika kanunlary, Newtonyň kanunlary ýene barda üçin ýaly bazı zatlar öwredilýär. Ve şolam atestat almagyna ýetik bolýar. Selam. Indi diýjek bolýan näme? Her kim özüne individualna jogap bermeli bolar. Mysal üçin maňa hiç kili ýagdaýda MGU'ň diplom gerek däldi. Men uje MGU'ga giren wagtym men MGU'ň tölegini ardan okubam näl. Ýöne men şona ýetmeljek mümkinçiligim bardy. Okatym geldi, goşmaça okudum. Men üçin gerek däl şu diplom. Ýöne men kellämle pikir bardy. Bir ýerde şol kiçilikden gapda partadaşymyň kakasy MGU'ň jurnalistikasyny okan. 5 ýyllap eşden hekaýam, aý men ýa-da
Ben buğda koydum. Yaman detski travma goýup Gatyr travma o belki şu sebäpli. Özüňde söýýän üstadyň, ýigrenýän üstad. O beren üstadym kynçylyklardan gorkamak. Öwrenmegi alaýan. Ve adamçylyk mamkady boýlan bilemek. Alamayan üstadym. Artık maç ýumşaklygym. Adamlara garşy hazap hesi ýok, halamayanlygym we disiplinasızlygym. Adamlara bolan ýumşaklygym diýäň-de, ha. Ýumşak gözlen seredýän tam joska bolup bilemek, bizden alyp bilemek. Ola 90% türkmenlere goýulýan asanaýlardan birim kadi. Потому что näme da her bir maşgalada çagasy idealny bolmakdan isleýär. Emekçe kömek edip beren, halkyň dilini iň samy gurçy çylawek, emekçiň göwüne ýaraýan bolmaly, tak dali, tak dali. Поэтому ola естественно zat bire ondan ýüzünden geçip bilmän göwüne degmejek bolup öz içindäki isleýän zadyny etmän, öz-özüne protiv gider ýalyga diýip gördiler. Может быть, подсознание bolup geçýär, ýöne şola bolup Belki ýöne esasat näme? Любой istendik meseleni çözmek üçin bu meseleni birinji kabul etmeli. İkinciden şolada ýasna düşünmeli. Ve tojo решениň 50% meselem çözmek. Galan üstüne işlersin. Sen şonu ýadyňda bolup innik sapar birini ýumşaklaranjak wagtyň ýadyňa düşüp biraz gatamagy mümkin. Netijede esasat şo adam özüni düşünmegi kalýar. Gatyr uzak wagtyň içinde ýa soňky 1 ýylyň içinde özüni öwrendim, özüme şonu kabul etdim we öňsemeriýän soňky 1 ýylyň içinde adamlar menen gaçyp başlady, ýa-ni halany okar, öň dost bolan olanlar może gatyr dostlygymyz gowy däl. Ja, men şol men şol zady asaznaýt etdim, şo meni özümni halamaýan zadymy. Men şo diýmek, uje men şonu подсознательно şoňa garşy işläp, şoň üstüne işläp otyrym. Yani diýişiň ýaly bolar üçin udobly däl. Uje men jaňa edem wagty diýişim goýup baramak, elime otamak, maňa gerek däl, men edemek, etmejek bolýan. O zat ýalňyş zat, ol uje çekeleşip bolar. Motivasiýany nerden alýan? Bilýän mende näýilek bolýar, käwag bolýar, turýana. Turýanmy. Iýlemi bolýar, ýatadym gelýär da bilýän. Потому что ara günüň etmeli zatlary bar da, hemme adam saňa nemedi. Опять же, aňryk atkladywt etmek это не решение. Aňryk soňra bolýar, şu gün ýataýyn ýa şu gün nemetmän, şu gün настроениýede däl, şu gün çepaýagymdan turdum. Zat diýip aňryk fikirmek это не решение. Никак не решение. Лучше встать и делать это, понятно. Ýöne käbir momentlerde şo start и делать diýen zat sen killeňden çykýardanym, aňryňa gurula ýat diýip neme bir zat has ýokarda durýardanym, ana saňa bir motivasiýa gerek bolýar da turup etmek üçin. Men şonu nerden alýan? Türkçe bir kitap vardı. Sadece 3 saniyeniz var. Şu 3 sekund nemesi var. Prinsipi var. Понятно, что olat ýadyňa düşen okýana bir zat ýönüp şol ýa 3 sekund meselesi ýadyňa düşdi. 3 sekund meselesi ýadyňa düşdi. Herkes bolýan kadyn. Men edil bir motivasiýonly bir adam däl, men saat 10 käçeli ýatyp bilýän käbä. Ýöne, w общем, etmeli işlem var da, sen obязанностyň var, jogapkärçiligiň var, senin işlerlerin var, yerleriň bir edilmeli işler var, sataşmaly adamlar var, pastavşikler, pokupajylar. Utanmajak, ýüzüň gyzarmasyn belli bir ýoldan soň, uje sen ýüzüň gyzarmazlygy üçin hereket edýän. Dä sen uje Awraýyň üçin. Awraýyň üçin sen uje ýyza gaýdy mümkinçiligiň ýok. Edilýän, nirden başlamaly diýsen, bir ýerde bilen turup işe gidesin gelmese, korpus açıp gör, adam yok varsa işte. Это, конечно, уже кардинально, радикально bir düşünje ýöne. Häzirki ýagdaýda 3 sekund kanuny kadýan. Men öyle bolýar ki wagt özüm bilen gat urşýarna, giderleşip gaýdy.
Hem de aýrýanda men şu wagt ýadyr 3 sekundun içinde ýerinden turmaly. 1, 2, 3 ýerinden turýan. Уже поздно, men уже ýaty ölmeýän. Kimem bolsa da ne? Ben уже giyinýän, ýuwunýan, çykýan, уже aň satlaşýan. Men şu 3 sekund kanuny ýpyrdat, az detalyny okasaňyz, az gowy täsir eder muhadem. Arkaň agyrýan. O. Arkaňa sokulan bıçaklardanmy, ile durmuşyň beren agyr ýüküni götürekmi? Ay bana. Arka sokulan bıçaklar üçin men wara gaty bir zlopamятный adam däl, makamliýan. Но имена этих ублюдков никогда не забуду. В моменте men şu wagt опускать edýän prosessualna ýadymda. Maňa eger arkama ýük berýän bolsa, şo ýükü götermek bilen men arkamyň myşçalaryny güýçlendirdim. Men özümi şolar netijede men şo ýagdaýdan, kyn ýagdaýdan bıçak diýip reально bir ощутимо bir zat hakyna görürüňler, ol maýda çüýde zat däl. Ощутимо ýagdaýda eger meni kyn ýagdaýa sokan bolsa, men şo ýagdaýdan güýçli bolup çykandyr diýip oýlaýan. В какой-то степени sag bolsalar. Ýene bir ýer häzirki kellem bolanlar şol ýalňyşlary etmezdim diýär. Ýöne şo ýalňyşlary etmedik bolam, häzirki kellem bolmazdy diýär-de. Здесь и сейчас yaşamalymy? Или же надо обязательно откладывать? Прям жёстко. Magazine girdiň, wybor dafiga. Onam görýän ýesin gelýär, onam görýän alasyň gelýär. Ne tolko iyi biçki magazin başga zatlaram ýa-da restoranlar görýän gidesin gelýär, giýlesin gelýär ýa-da hiç interesan zatlar dafiga şu adam durmuşynda dany. Şo zatlar görüsin gelýär, edesin gelýär, ýaşasyň gelýär, когда жить diýerler, bilýän şonýalar. Sogup zat edip durmuşyň gyzykly bolup, no tipa zadyň allyň da emosiýaň allyň, şutaýyň berýän emosiýasyny tam ya olmasa aşağıdan doyurdun, zat ettin, karat, şolatlan allın, здесь сейчас. Lибо же там выборда, mını yesim gelýär, mını göresim gelýär, ýok şu wagt götürmesmeli, şu wagt däl, tam условно 10 ýyl nakapit edin, 10 ýyldan soň gelen görün. Görmüşde ýaşaman. Bir ýurt kapitalist bolýar, bir demokrat bolýar, bir ýene bir zat bolýar, sosialist bolýar, kommunist bolýar. Adamlar şolar ýalak bir ýurt beýleki ýurda goşulsa, oja politisk interwensiýa, oja şo ýurda bir zatlar diktawaýt eden ýaly golşaýaly we bu международный юриспруденциýada ýalňyş kabul edilýär. Menim kimdir birine buluňy tygşytla ýa-da bunyň bilen ýaşa diýmegim, olaň durmuşyna goşulmak kabul edýän. Jemleýiş pikiriň aýda? Hereket etmeli, öwrenmeli, okamaly. Iň esasy adam. Men pikirimçe üýtgemekden gorkmaly dälmi kadym? Bugünkü boluşmada ertirki bu özümiz bilen bugünkü bu özümiz bir adamny ýa-da akylly ýa-da asamsa, atgowy ýa-da has erebet. Ýöne näile bolsa Dogrudatda iň esasat öz içiňne ilm öwrenmek istlegi. Bir zat bolsa açyp okap öwrenip okamaly, öwrenmeli, üýtgemeli, gowlaşmaly, kämilleşmeli, kämilleşdirmeli. Одним словом. Kämillik üçin. Sağlyk bolsun. Sağ ol. Bi. Padarkam. Näme padarka подписчиklary? Näme üçin bermeli? Padarka aktaýdyp ber, onda условиясын men aýdýan şertlerini. Gaty görmäň, orsçany neme diýen, goşýan bala prosto näçe ýyl berdi bolam soňal boly, gurulma maksat bolýar, pikirimi wyrażat etmek maksat bolýar. Onuň üçin bir kommentaриy ýazmaň gaýrat. Şu komaldydyk we ýene şu Tонкое искусство пофигизма kitaba var. Şertlerini özüň bellersin. Kitaba sowgat edeli. Näme üçin şu kitap? Sebäbi bizde köp psihologik ustanowka bar.
Özüň dogry alyp barmaly, akylly bolmaly, köçe çykmaly däl, eýitmeli däl, beýitmeli däl. Dogry ýalňyş hakynda däl görüň. Ýöne biz artykmaç derejede ustanowka sokýas özüňiz. Artykmaç idealny boljak bolýar. Özüň üçin, özüňe ýaşamak has ýeňil bolmagyny öwrenmek üçin maslahat berem. Soatvetno şu kitaby sowada daýar. Böyle. Tabii. Любой ýere ugrajýas. Bir o dünýä o çeti bolmasaňyz bolýar, samy gylandan Türkmenistanda boluň, ýa Rossiýanyň içinde boluň, ýa Turkiýada boluň, ugratyp bilersiň nesip bolsa, kim ussa. Esasda kommentariýa ýazyň. Şo böyle saýlap alýas kommentariýanyň içinden şulyna erkek ýaldaşdan ýöne kitap okujaňyz gaýrat ediň diýip. Ama kitap uğrat diýip ýazanyň bolanok da bilýärmi? Şu videoň görýän tam öz pikirlerim bolar, görüň soňla bah, eýleken o bah, eýleken o diýip onu pikirini wyrażat edip zat etseň, ýazsaň bolýar. Samy gylan zat biziň birinji videomyz, şoň üçin bize biraz kömegimiz gerek. Kim görýänem bolsa, bir adam bolsun, 10 adam bolsun, 100 adam bolsun. Prosta öz tam dostlaryňyza, tanışlaryňyza YouTube'dan sylkatmak. YouTube'dan görsünler, göwnüňize ýaram bolsa patpisat edin. Tam sonra wa oturjak, o tam like goýun, patpisat edin. Göwnüňize ýaradymy edin, addy şu göwnüňize ýaradymy edin. Halamadyňmy? Halamam, Like goý. Arkaýyn geçip git. Ýöne bir kommentariýa ýazma, gaýrat et. Şey Yok, ýalbarmaly. bir kommentariýa ýazýar, samsy kommentariýa ýazma. Yok ýazyr. Eje gaçy goýmaýarlar ha. Bolýa, короче, jemleýär şunu. Iň esasy adam patpiska. Awa patpisat edin. Bizem bir videolaryň dowam boljak bolsa. Tipa izin neme rezultat gelýänini göreli, şoby daşada ýene-de beýleki gyzykly adamlar tapyp şolar bilen şu daşary ýurtda gezip näme işläp bolar, näme dykkanlar, opşym şo zatlary gurrundaşlyk eder. Şo zatlary istimad ederiz. Päje size görkezeriz, görmek isleýän bolsaňyz. Gaýrat edin, patpisat edin, like goýun. Diyecek galip diýdim ay. Yaman bir derem çıkıp barýar, fizik diýýän men. Ýapdyk agam. Sag ol.